Assalamu alaykum mehriban illeşler. Qadirli sport söýüjüler. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe türkmen sportunyň hak gowannary, hormatly prezidentimiziň taýsy tagallasy bilen ýurdumyz uly ösüşlere beslenýär. Biziň türkmen türgenlerimiz bir näçe Aziya, dünýä çempionatlaryna gatnaşyp, ýaşyl tugumuzy belinde gallyryp döwlet senamyny ýanglandyrýar. Bugün hem şeýle ajaýyp sport bayramçylygy, başa-baş söwüş sungaty sport toplumunda, sportyň tekvando ITF görnüşi boýunça halkara ýarışlaryna gatnaşmak ugrunda saýlama tapgyry başlaýar. Bu saýlama tapgyryna ýeňiş gazanan türgenlerimiz aklymary we dünýä çempionatyna gatnaşmaga hukuk kazanırlar. Ededileşler kadırlı yaşlar 57 kilogram ağırımda final tutuşuğu Madalyallikte Gopa Berdiyev, Göğellikte Orjum Atazan Nuriyagdiyev. Turgollon keten yarım final tutuşuğunu soğulu geçirdiler, wagtyndan öň ýeňiş kazanmagy başardylar. Final tutuşuğu ýeňiş kazanan Turgon aklymary we halkara ýarşyna gatnaşmaga ýollanma gazanar. Assalamu alaykum makul ýylyjy. Atajan ýerde arkaga ýangıp gidýär. Salam. Salam. Ha şeydi mi? Sağ olun.
Salam ol. Salam. Awhan ol. Öňe gija galýadym. Innem sapaklama görüp başladyňmy? Başlam ol. Inni gaýtalaman. Bä. Şowraýdymlar. Bagşlaňmy oğlum, inni gaýtalaman. Ini men sana bir rad aýdaýyn. Edep terbiýeň, medeniýetiň bolmasa, sen diňe bu ýerde däl, okuw tamamlap barjak ýerinde de etjek bolýanlaryň hiç başa barmaz. Sebäbi hemme zat edep terbiýeden, tertipliginden maşanýar. Şonu bek belli. Yero profesör. Bu näçe açyşlar etdiň? Şu wagt sen artyk majarak bolýardy. Molim kaýany bolýardy dostuň degişen olanokmy? Ýör näme aňalyp dursun? Innik sapaga bir gija galaýmaly. Dostçany ogy tanaýanmy? Ýok atam tanamy. Ha näme? Hiç şöni. Maňa garşydaş gerekdi. Belki sen bolarsyň. Belki.
Bu ne basketbolun täze görnüşmi? Hawa, muňa basket bando diýilýär. Oýnap bilýärmi? Sen nasıl göräýmeli? Görýän bolun taekwondo-dan başyň çykýar o. Biraz başım çykýar. Gerek bolsa käbir tilsimler sana da öwredýän. Bağışla dostum, wagt boldy. Men gitmeli. Gebek! Berekella, berekella. Sen nerden hem iş yapıyorsun? Inno konam çin ijaga alıp barýanyň düşnükli boldy. Artypçan, gayrat et. Hiç kim aýtma wür. Näme diýseň edeýin ýöne hiç kim bilmellädir. Min razy, ýöne maňa da öwreseň.
Aybar kim aýtsaň aýda. Atam, ýok diýme. Öwret, gaýrat et. Okuwňda kömek edeýin. Bilmedik ýerinde öwredeýin. Ýykylan ýerinde gallyraýyn. Kömek gerek bolan ýerine ýok diýmeýin. Ýöne gaýrat et, öwret. Artykçan, bir zada düşün. Men ýarty ömrüm şu sport bilen meşgullanýan. Sen orta bir günem meşgullanaňak. Men tekvandoň ITF görünüşi boýunça halkara ýaşlaryna gatnaşjak bolýan. Basym saýlama tapyr geçýär. Şoňa taýynyp görýän. Sen maňa bir pursatdy höwes döredip bildiň. Az wagtyň içinde öwredýän bilersiň. Atam, men sana men çempion et diýemok. Ýöne azajygam bolsa kämilleşdirmeňi isleýän. Sen adyna degen oglun. Artyk. Ýöne ýan gaýdan şertleň üstüne ýeni bir şert goşýan. Aýdy ber. Men hemme zada taýyn. Mene okuw giýjek almanlar. Bolýa. Okuw? Sonra vermen görünüşleri. Pauza. Meselem, ini Atajan sana sonra. Kadimi Grek teatr tarihinden, bizim eramızdan öň 497-406 ýyllar aralygyna haýsy ýazyjy ýaşap geçipdir. Mollum öz sorawundan soň pauza bermedi. Okuwça pikirlenmäge mümkinçilik bolar ýaly. Berilen wagt dogry we dürüst jogabyň döremini eltýär. Onsoňam jogabyny meýletinçiler aýtdyrmadylar. Sebäbi olar jogabyny bilen käbir utanjak okuwçylary sapagy girişmäni maý beren oklar. Egerde şu tema hemme okuwçylar gatnaşdyrjak bolsaňyz, onu ýanky berilen soraw giňeldip, dogry jogabynyň bir näçe bolmagyna getirmeli. Şeýden halatynda şonda muallym öz wagtyny tygyşyklýar. Ýagny şo ýyllarda ýene de iksan ýazyjy ýaşap geçipdir. Olar bir janrda piyesa ýazypdyrlar. Yevropit. Berekella. Safokl. Berekella. Dogry. Ýöne eger okuwçy ýalňyz jogap beren ýagdaýynda näme etmeli? Onda şol okuwça sen näme üçin beýle pikir edýäň diýip soraw berseň bolar. Şonu okuwçy darykmaz. Hem de köplenç özüni ýalňyz jogap beren pikirini tap biler. Talipler gynansak da şunukça tapamaly oturdy. Gidip bilerseňer. Sag bolun. Atajan, Homol, sen bir az ayak çyk. bolýamol. Men sana kitaphanada garaşarym. Bolýa. Atajan, şeýitde görnät hapaklarda. Ýolda ýatdan çykyp barýan. Ondan soň ýene-de tanymandyrmaýyn seni. Sapakdan ýyda galýan. Ýollaşyňdan alla hemme temalar göçür. Bolýamol. Men sana bir ýumuş bürjek. Bolman taýýarlanarsyň. Isleýän temaň birini alla referat ýazyp getir. Ýöne şol referatyň içinde men bilýän adam çyksa, menden gowwaga garaşma. Şol referat maňa sapak bolsun. Dogry, dürüst, uly manyda bolsun. Düşündiňmi? Bormol. Bar gidiver. Bor, eger başarýan adam tapsam, sorak görürüm. Sağ ol.
Bagşla görüň, tötäneýin boldy. Ýokla, men günäkär. Yer we yer goýaýyn diýip ýerde goýşum boldy. Siz nähil kitaplar bilen gyzyklanýaňyz? Ýürek hakynda. Ýürek hakynda? Ýürek hakynda? Söýgü hakynda diýjekdim. Onda siz kitaby tema boýunça katalogdan gözläýin. İkinci tekçeden. Cemal, şol institutda ulagdan baş çykýan talip tanşylaň ýokmy? Näme olaň döwlüme? Wepa kömekçi gerek diýýär. Ýa özüne kyn bolýar. Eger tanşyň baý bolsa iş aljak diýdi. Menem görürnidim. Men başym çykýar. Ana, artık okudan soň işläwer, tejribäňi artdyrarsyň da. Erwet pikir del. Men pikirlenip görýin. Egerde okuma päsgel bermejek bolsa, hökman işlär. Sağ olun. Bagşlaň Mehri. Men Atajan. Howa Atajan. Bollymy? Şonu aýtjak boldyňyzmy? Ýok, ýok. Men ýöne bir näçe sapaklardan referat ýazmaly. Wagtyňyz bolsa şoňa kömek edäň. Soga wiş etdiňiz bolar diýjek boldum. Bolýa. Düşünmedik ýeriňiz bolsa kömek ederim. Mehri. Mehri. Mehri, Wepa? ýöködüň geldiňmi?
Hawa. Artık ona näme başla berilmi? Başlaly. Inni bolsa näme edip bilýärmiň görkezm maňa. Eway. Hiç dat et bilmem sana öwret diýenne. Aho, eliň badyň salgy edip bilýänsiň. Han urjak bol meni. Bar biljiň şu. Leýdem senden gatyra urýam kadýan. Sen maňa bir zat öwretjekmi ýa ýenişjekmi? Töňgöden derde yarar ýaly, sunuga deserinde öwretjek bolsaň kän ýonmaly. Yer töňmü? Sen ajaýyp bir derde yarar ýaly zat öwrülesiň gelýärmi? Hawa. Bolýa. Yer başlady onu. Tekvando barada ilkinji bilmeli zadyň. Tekvando bu näme? Tekvandonun dördön adım Koreya generali Choi Hon-ki. Tekvando sözünün terjimesi taýy, uçmak, bökmek, kwon, yumruk diýmek. Şeýledi. Aýyp ýa-da el bilen urmak diýen manyny anladýar. Do sunnat ýa-da usfatlyk. Halipalar tarapyndan goýulan hakyky ýol diýip anladýar. Sözlüň hemmetini goşup alanmazda tekvando fizik taýdan taýýarlanyp ýaraksy goranmak diýmekdir. Gysgaça el aýagyň ýoly. Tekvando barada ikinji bilmeli zadyň. Bu tekvandoň ahlak ýöreligleri. Ol 5 standartdan ibaret. Birinjisi edeplilik. İkinci halallyk. Üçüncü sabarlylyk. Dördüncü özüňi erk etmek. Beşinci ruh öýlendik. Ruhun belent bolsa, şu aýdan gatlam etmek yeňil bolar. Sen men diýenimden çykman şu 5 ýörelge eýerip bu sporda öwrenirmi? Elbetde.
bagada oturup bilýärmi? Ay howa diýseňem boljak. Çağa wagt. Ana tur göreli bakaly. Ine, boljakmy? Bar oturup bilýärmi şu? Howa, ha näme bolmaýarmy? Salam. Bir kase çay berayın. Salam. Salam atacan. Gelin geçin. Sağ ol. Atacan. Näme yüzümde bir zat gördüňmi? Ýoklu. Ýöne günne beýle o odanly görmek her kime meseleden ok. Mümkinçilik marka ulanyň idi. Belki boşamyşsaň men sizi öýüňizde uradyr. Nenem görýär? Adara galmaň. Men joğralam bilen gaýdýan. Belki zoralaňyz bilen ertir gaýdarsyňyz. Bugün bolsa meni uradyr. Bilmedim de. Joğralama menden gaty görür. Süýüjü täk bolsa da bolanokda. Wi ýoksa-da. Bugün men edimden doganym gelýär. Inniki gezek. Geregi de. Bugün ýerläpsiňler. Bugün sen giýişläpsiň. Men Atajan. Wopa. Howon soň düýn näçe ol oturup durduň? Non? O näder göräýär?
Öňmen sen bu töwerekde göremokdymmy? Täze göçüp geldiňmi? Ýokla, öňüm gelýärdim. Ýöne mundan biraz iýirräk. Jigimi işden soň alyp gidýän. Biraz iýirräk gelip turgan iş geçäýän. Baňa bu ýer ýaraýar. Dostsan, ine wagtym boldy. Aýyplaşma men gideýin. Salamu aleyküm. Wa aleykum assalam. Wepa diýlen ogluny tanýanmy? Men wepa näme hyzmat? Men artık size ulogdan baş çıkan kömekçi gerek diýdiler. Menem gaýdy berdim. Howa diýdim. Beýleki uloglary bilen sport ulogyň näme tapagy bar? Sport uloglaryna resiktir diýip bir zat bar. Beýleklerini ýok. Sebäbi näme? Beýleki uloglar ýa sport uloglary isleni kowan almadyk üçin 36 mm'lik resiktir goýulýar. İşi kaçan başlasın gelse başlap bilersin. Sağ ol. Bol. Çat. Hareket. Durma. Ayak uruk etmeňem öz düzgünleri bar. Eger ýalňyş hereket edäýseň, aýaň iş keyfiýetme ahmar. Seret düşünürýän. Aýaň uju bilen, aýaň ökçesi bilen urmak gadagyn. Aýaň uju bilen, aýaň ökçesiniň aralygy bilen urýan. Düşündiňmi? Görkezýän. Salam Mehri. Salam.
Ulan ediyen zatlarını ette yerçiler. Düşünme, bular çağa. Gözlerini reştirayın. Sağa deyken felleri bededir. Ay näme deýinler şunça wagt sportda giýjek atdy. Bol. Vur. Tere tap bolun. Yok beýlede. Ýöräni. Salam. Salam. Artık dahi ilki gelende sizi görüp çağacaklar deyip göwün etmesilik etdi. Doğruyum tutmawçy. İlki bilen iki barmagyň ýan, soň galan iki barmagyň ýan, soň barny bilen ýan, içinde howa galmaly. Soňny başa barmagyň ýan. Buran bakalım. İlki bilen iki sunkun bilen urýan. Düşündiňmi? Hawa. Taýynmy? Hoç şeýle.
Salam. Salam. Yine de bir uğra gabat geldik-de. Yüzüp bilýär misin? Ellerini, ayaklarını kıymırlatacağım. Saltırak, saltırak. Bir minut oturlaştık. Zan sağlığına daxili var. Suda dem alman dur bilýär? Yok. Öwrenörsiň. Men özüm arada kän zat aýtdym. Belkinni siz aýdarsyňyz. Men näme aýdaýyn? Ay, meselem maşgalaňyz barada. Biz üç tane. Ejem, oğlan oğlanım, hemem men. Kakam bolsa, yok. Bağışla. Ay delel yok. Ejem, seňe jaň ýarlykman bolup işleýär. Oğlan oğlanım bolsa, biz üçin kakam gorun tutýar. Türkmen Döwlet Ulag we Ara Gatnaşyk Institutyny okuýar. Okuwyndan daşary Awtomobil Sport Federasiýasyny işleýär. Ulaglary bejerýär, ýarşa gatnaşýar. Her ýarşda bolsa, hökman ýer alyp gaýdýar. Tuwalama. Haýsy sport uğru bilen meşgullanýar? Ay bilmedim. Söwüşme göze uğrunyň ady ýadyma düşenok. Bu arana men gideýin. Uğradynyň üçin sag bol. Bolýar. Ýene görşänçe. Meňe ýzyma düşüp ýörme. Ol del. Gelşiksiz bol. Oha, wepa. Sen näme işleýän bärlerdi? Taňa da şu sorag. Men bir ýerine uğradyk gelen. Men bärde ýaşaýan, Tuwalama. Ýeköňňle, hanjyň? bugun gejirek gaýdýar. Düşnükli. Orany wepa, gideýin. Görşürüz. Oğlum, henem geldinmi? Şulaqaty gowly, naharam taýyn bolly. Elüýüň ýurda derä çyk gel. Mehrem geldimi? Howe idilgen öň ýanyň geldi.
Gürrüň oýda tidirek gel nahar soğuya. Şuun men kurtuluş joram jaň etdi. Öde geljekler öýdýän. Mehrin sorama. Uyguýdym, iýde. Boldum ejem, işdäm ýok. Oğlum, sen bir iýde. Ya süýji bolmany. Ýok ejejem, gaty süýji bolupdyr. Ýöne men işi ýerak barmaly. Oy, bolar näme bolýagy? Gaty tukat görnýär. Näme boldy? O men sakly durmuşma değişli. Biderekden kelläň ağartmaýyn. Men onsam kelläm agyryp durdy olsan. Garad günüme goýjak dälle. Sen gyýjygyň barmy? Ýok. Ana gördüňmi? Sen barybyr düşünmeýäň maňa. Ýöne gyýdygynma, şoň üçin arkaýyn aýdyber. Jigim soňky wagtlar öden bir hilap barýar. Bir oglan oňa azar berýän ýaly. Ýüregim binjalyk bolupdyr. Özünden soraňy bolmaýarmy? Ödünden soraňdy näme? Ýok diýerde. Gowsy gözüň bilen görenin gowdur. Bagışla bolýyn, bel kol oglan teň jigin gowurýanmy? Gowurýan bolsa sen ýanynda beýle gurun öğretmän toýy taýynyp görerdim. Bel kol oglan ömrü boýy ýaşasak gyýdyn ýakyndan tanap onsoň toý etjekdir. Ine men gyýdygynym ýaly. Tuweleme agdy birje düşünýip ýaşaşyp görler. Sen gyýdygynyň halaşyny badyň bileňdi näme etdiň? Oglan bilen tanışdym. Ýakyndan tanamaň ýoluny tapdym. Mine näme etjegimi bilemok. Arad etmesene beýle. Mährem akylly gyýdyr. Näme diýäni bilýänler. Olyny çaga däle. Beýle de mümkin bolma. Onsoň gyýyl maşgala sen näme deňde durmuşa çykyp gitmeli. Onsoň tanayan gowurýan adam sana durmuşa çykdy. Gow dämi näme? Onyňam dogry. Şoň üçin beýdi oturma. Hemme zadyň öz wagty bar. Esasat şo wagtda sabırlyk bilen garaşmak. Ýörüşe başlady. Sağa da meýam bir çene wartdy. Dördüň ýary. He? Dördüň ýary? Akşam saat neçe bolýar? Eger howlukmasaňa derre görüp geleň. Bolýar. Näme günü şollar wagtda çykyp gidýärkä diýsem, afil kere bar eken. Hany bir aýyň içinde näme görünýär? Görköz, göreli wakaly. Hiç zadam öwrenmänsiňi.
Ýaty tapdan. Adam Şeýle amka. togularsın. Salam. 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 Men bir haýsy bilen geldim-de. Doganmyň ulygy döwülle şogalaydy. Hiç otlap bilen okda. Eger boş bolsaňyz seredip beräýin-de. Elbetde. Mesele de. Ol şu at mümkinçilik waka el telefonundan. Ay şu wagt näde toraýyn. Görüň okum hana dogan bar. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Waaleykum oğlanlar gowy ýagdaýlaňyz. Işer gowy? Iş ýapýardyň taýman. Eýem ustaý elimizde ulagymyzda bir dada bolly otdan urak görüp Bar beräýdim açsana. diýen. Otlajak bol hani? Gora oturjagyndan bolaýmasa, häzir barlap göreýin. Ýalňyç berici gora oturjagy diýipdir. Be. Nerden tapsa waka? Aladet bagam tapar. Bolýa, gaýrat edin. Bar ammarda badyr. Bolar ýalan alyp gaýt. Bolýa. Alo. Baksan. Owa dinleýän? Dördüň ýarydy. Düşünmedim. Sagat sorap garaşman gideňizde. Sagat 4-üň ýarydy. He, sağ olun aýdanyňyza. Siz näme üçin garaşman gitdiňiz? Asyl garaş diýmediňiz-de. Men sady görüp gaýtjak diýdimi? Her on şu wagt çykanyňda taýgyň näçeden bilen dokdyňyzmy? Ine bolly, inne otlanır. Sağ olun. Sag bolsun aýdýan gyýdyň adyny bilip bolmazmy ka? Onu ilki kazanmak gerek. Bolum gulaýyn. Sag bol agam. Ýok, gaýtam size sag bolun. Ho, siziň adyňyz näme? Wopa. Ha, bolýa. Tamam, Sağ jişşan. ol. Ýene bir gerek. Bolýa. Sag bolun. Sag bolun. Diýdiň owoda ne? Onyň ýa dogry. Renki bir zady dege. Sen näme diýäň ay? Sen näme diýen? Ay hiç de. Gowdy bir gaýdaly, bir de wagt boldy. Men sizi uğraşsam bolarmy? Ýokla, azara galma. Barybir men şu tarapda barýan. Siz ýok diýdiňiz, men sizi bile gitmeli bolýan. Onu soramak näme gerekdi? Atacan, uğradan için sağ ol. Ýok, ýok. Bu gedek siz meni uğratdyňyz. Size sag bolun. Yoksa da ine. Doglanmagyňyzy bilen. Ugulun owadanlygyny. Siz nerden bilýäňiz men doglanmagyny şu? Cemal'den işte. Wepa. Wepa. Gel oğlum kömegi. Ece. Getir telefonu. Yürü.
Şakaladyň utardymy? Menkini alay bolmasy? Ýokla, işle. Ýöne biraz gyzaýyp durun. Sen diňe iki ýagdaýda şular ýaly häsiýet bolup bilersiň. Birincisi sen meni turgullaşdyrýanda, ikincisi bolsa men sen tanaýşymy görät diňe mähre bilen söýüşiňi bolaýmasy? Ay näetdiň ay nädip? Mähreýini öýüne uradymda dogan ikimiziň bile duranmyzy gördü. Ayzan o näme gerekdi öýüne çelli uratmak? Bolmasa barp ejesine ine gyýdyňy getirendirin diýmeli ekeni. Akmak, sen düşün atam. Her bir söýün gyýdyň biriniň gyýdy ýa dogany. Şonuň üçin bir asere sap bolmaly. Görene gep gyýyp dolup bermeler. Söýgü gizli bolany köp saat tutýan. Ýüregi erkedip bolýam näme? Onu görümde hemme zady ýatdan çykarýan. Mähre näme diýär? Ertir görmelenni. Mena gorkýanam öpaňa bir zat diýenler öýdüp. Mena näme etjegimi bilen ogunly. Sen mähri söýýänmi? Soraýaňamy? Sogrulan gül berilmeli. Başlanan goşu gutorulmaly. Söýün gyýdyň bagtly bolmaly. Edip bilmejek bolsaň, bu zatlaryň golaýyna barmak näme gerek? Omar Hayyam hemem men. Hemme zat gowwalar. Alad etme. Men sual gaýdan içmäni. Bolýa. Şalt bolýany, bizin tekken turgunlaşmaly. Yopa dur koşuş. Men sen dört gazaplap diyordum. Şumun sen sağ bolsunum. Yani. Gel adam ýaly bulaşaly. Beýdip el gallaşyp durmaly. Men sana ýamanlygym ýok. Men mährini Kap gidini! Siz ne gil adam? Siz adam mı var? Men sana yüreğimi açtım, inandım. Siz dostum mağazına bir düşünýäňiz mi? Yopa. Bizim sana yamanlığımız yok. Düşün burada da. Bundan beter başka näme etjek? Siz meni maskara etdiňiz. Men muny ýöne goýman. Men size özünçe düşündiren awraýyn näme degini. Men nährin söýýän, senem hiç kim men söýgümden däňdir bilmez. Hayır oğlum be. Beyse oğlum. Rekten Kolden. Eşgelme. Kolden. Oyan goldu. Onun özüne düşmän, özüni dursasyň. Var su getir. Bağışlatam. Öpan tanıyanın aýtmadyň üçinmi? Ya mähriň dogany göpalygyny bilibem menden gidiläniň üçinmi? Belki de biziň şular real ýagdaýa düşenimiz üçindir. Hemmet üçinem. Kitaphanada Mähriniň telefonuny jaň geldi. Şonu oň dogany öpadygyny bildim.
Sen aýtjak boldum welin, sen mähra seredişin görüp, sen mähri bilen gurleşmersiň. Söýgüňiziň arasyna düşürün diýen pikir meni hiç günüme oýmady. Üstesine de seni wöpa bilen şadyan hally gördüm. Dostluğuňyzyň berkenligini düşündüm. Ondan sana asla aýdasym gelmedi. Hawa, men ýalňyşdypdyryn. Bir-biriňiz hakda bilen ýagdaýyňyzda da uruş-döwüşi çözgüdün tapyp birikdirjek boldum. Men ýöne gowsuny isledim. Eger başarsan geç günämi. Bu atlaň başyny sen başladyň. Soňram seni utarmaly. Men senden gaty göremek. Ýöne bu agyr soragyň çözgüdün ýekbediň çözjek bolmaly. Şoň üçin gerek dost eýlen gat. Näme üçin geldim? Maňa ne kömekçi gerek däl. Bargumyň çek. Nädip utanmagy geri bildim. Men ynanma girip, men bilen bilet çöregip, şumuny sen gaýtargyň, gadyr bilmez ýalan şey. Sen burada sorana haçan men ýalan sözläpdirin? Atajan tanıyandan aýtmadyň maňa. Soradyňmy sen meni atajan tanaýanmy diýip? Sen dinlediň bir men maslahat beremde. Aýtam men sen dostuň bolan üçin dogry maslahatlar berdim. Sen dostlar şol maslahatlary eýirmesen. Daş döwrüň gurşa bilen adamlarym adamyň özüne görä bolýar. Belki sen özüňde kemçilik bardyr. Sene gulaýym gowaryp günni şol uratda çykyp seredýän, olam biriniň gyýdy, oňam dogany bar. Senem islenlik bat atajan günni çykyp bilersiň. Şonu näme etjek? Şonu pikirlen. Men atajan gowtanaýa. Ol gowoglan. Ýöne sen şonça bamy onu bilemok. Men seňň ötüş soramaga gelemok. İşlemek üçinem gelemok. Şu güne çeli öwrüden zatlaryňa sag bolsun aýtmana geldim. Sagaman gal.
Salam. Sağ olun. On. Oturuyor şarkı. Kulaklara yapıştı. Mümkün mü onu? Mümkün, gel. Bereketler. Salam. Salam. Qowmy. Qowe. Menim. Bağışla. Men şunça wagtlap sen ýanyna gelip bolan zatlar üçin ötünç soramadygyma. Egerde men doganyň wepadygyny, wepanjy seniniňi bilen bolsam, men hiç wagt beýdip bir-birimizden ynamyzy gaçyrýar etmez. Wepa maňa sen ýanynda görünmediydi. Oň sözlerine, hereketlerine sila hormat goýýan. Sebäbi ol men dostum. Ýöne sila hormatyň öz çägi bar. Söýgün bolsa, ýok. Söýgüden güýçli bu dünýäde hiç zat ýok. Söýgü bolmasa bu dünýä hiç zat bar. Men dünýämem, söýgüýmem. Ýeke bir bar.
Olam, fen. Men mehribanım. Men senden ötünç soraýan. Dogunyň sözlerinden ätläp geçenim üçin. Ýöne öz söýgümden ätläp geçip bilmer. Artık ýör. Nire? Daşary turgunlaşmagy. Şu ýagşyňa şaňynamy. Diňen soň söwüşdek bolmazmy? Ýok artık. Ýagşya gar ýak diýip düşmanlaryňa boyun bolup bolmaz. Sen gergil ýagdaýda özüňi we edizleň gorap başarmalysyň. Si, check! Taqiq hücum et. O nähili? Men urjak bolma. Her bir edýän hereketleriňden ruhy lezzet al. Berekellah. Sağ ol atam. Hemmeden zatlaň üçin. Ýok dostum, sana sag bol. Sen bolmadyk bolsaň, men hijem kitapxana girmezdim. Assalamu alaykum mehriban illeşler. Gadirli sport söýüjiler. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmen sportunyň hak gowanlary, hormatly prezidentimiziň taýsy tagallaty bilen ýurdumyz uly ösüşlere beslenýär. Biziň türkmen turganlarymyz bir näçe Aziýa, dünýä çempionatlaryna gatnaşyp, ýaşyl tugumyzy belinde gallyryp, döwlet senamyzy ýanglandyrýar. Ine bugun hem şeýle ajaýyp sport bayramçylygy, başa-baş söwüş sunugaty sport toplumyny, sportun tekvando ITF görnüşi boýunça halkara ýarışlaryna gatnaşmak ugrunda saýlama tapgyry başlaýar. Bu saýlama tapgyryna ýeňiş gazanan turganlarymyz aklymary we dünýä çempionatyna gatnaşmaga hukuk kazanırlar. Ine häzirki wagt bolsa edilýär. Tekvando ITF görnüşiniň ýaş turganlary özleriniň görkezme çykyşlaryny görkezýärler. Az wagtdan bolsa dürli agramlarda çykyş etjek turganlaryň görälmer gyzykly ýarışlary başlanar. Edilýär, gadirli sport söýüjiler, az wagtdan 57 kilogram agramda bardo üstünlük. Tutuşugy gök ellikde Atazan Nurýagdyýew, onun garşydaşy gyzyl ellikde bolsa döwlet Hudaýberdi. Güle. Dora. Güle. Asa çübe. Say. Çöt. Ine de tutuşuk başlanýar, yarım final tutuşugy. Yok çekidip. Bu ýerde bolsa bada-bad gyzyl ellikde turgan döwlet Hudaýberdi hüjüme geçýär we Echo.
Berekella. Berekella. Çon. Atazan Nuri Agdiyev bu yerde hücum kurnan Say, fırsatında. çak. Tutuş golda devam ediyor. Ören çekilişli yerdaydı. İçine de. Ara. Buna toy. Say. Ve Atazan Nuri Agdiyev vaqtından öň ýeniş kazanyp finala çykmagy başardy. Edi dileşler gadyrly ýaşlar, ine de ýarym final tutuşugy Gydyl-ellikde Wepa Berdiýew, onuň garşydaşy bolsa Göýegellikde Fuat Bayramdurdiýew. Yarım finala çıkan bir turgun belli, ol Atazan Nuri Agdiýewdi. Görelim Atazanyň indiki garşydaşy kim bolar? Wepa Berdiýew mi ýa-da Fuat Bayramdurdiýew? Say. Ine de tutuşuk başsan ne turgunlarym ikisine de üstünlük ardy edýär. Bada-bada Wepa Berdiýew hüjüme geçýär. Ören bir çekilişli ýagdaýda dowam etjek tutuşuk. Fuat Bayramdurdiýew häzirlikçe goragda. Ören howplar goý. Çekilişli ýagdaýda dowam edýän tutuşuk. Ýene de Wepa Berdiýew hüjüme geçýär. Fuat Bayramdurdiýew häzirlikçe goragda. Tutuşuk dowam edýär. Ören Zaydar goý. Edileşler Fuat Bayramdurdiýew orgusundan soň Wepa Berdiýew azkamy ödündürdi we tutuşuk dowam edýär. Bada-bada Wepa Berdiýew hüjüme geçýär. Ören çekilişli dowam edýän tutuşuk. Urgular ýergiderli, garşylyklaýyn hüjümler dowam edýär. Berekella Fuat Bayramdurdiýew hüjümi dowam edýär. Bu ýerde bolsa Wepa Berdiýew ören howplugyny ýerine ýetirýär. Wagtdan eminlen çykarjak netijesi belli bolar we tutuşukda Wepa Berdiýew wagtyndan öň ýeňiş kazanmagy başardy. Yer dostum, oğuca dinle beni. Sen hukman yeňmeli. Mährenin doganyp egilşige däme. Wepa meňem dostum seňem. Ýöne sportyň dostu da. Sportyň dostu ýeňeji. Olam sen bolmaly. Hanynnem ýöre. Üstünlük sana. On. Çon. Edi dileşler gadyrly ýaşlar, 57 kilogram agramda final tutuşugy Gydyl-ellikde Wepa Berdiýew, Göýegellikde bolsa Atazan Nuri Agdiýew. Turgunlar kesem yarım final tutuşugyny şowly geçirdiler, wagtyndan öň ýeňiş kazanmagy başardylar. Final tutuşugy ýeňiş kazanan turgun akly bary we halkara ýarşyna gatnaşmaga ýollanma kazanýar. Turgunlar üstünlük ardy edýär. Bada-bada Wepa Berdiýew hüjüme geçýär, ören howplar goý. Bu ýerde bolsa emin tutuşugy köşekçäň üstünde geçirmenligi barada duýduruş berýär. Sonuň ýalam Atazan Nuri Agdiýew dillen duýduruş tutuşuk bolda dowam edýär. Ýene de Wepa Berdiýew hüjümlerinde dowam edýär. Garşylyklaýyn hüjümler. Wepa Berdiýewiň el urgulary, aýak urgulary, Ören Zaydar urgulary, Atazan Nuri Agdiýew bolsa goragda. Berekella Atazan Nuri Agdiýew. Bu ýerde bolsa tutuşugyň emini Wepa Berdiýew duýduruş berýär. Özüňe erket. Özüň gowulýar. Edi dileşler bu ýerde birinji raund tamamlandy. Kara. Kuya. Mähre akyllygy, men dogany urdun ýa ýeňdiň diýme. Şoň üçin öňüňi ýitirme. Biziň awraýymyz üçin sen ýeňiş kazanmaly. Hannem ýöre, üstünlük sana. Çon. Hani, bol. Mehman adamlar edildiler. Tutlusoň ikinji raundy başlandy. Ýatda daýyn Gydyl-ellikde Wepa Berdiýew, Göýegellikde bolsa Atazan Nuri Agdiýew. Ýene de bada-bada Wepa Berdiýew hüjüme geçýär. Bolsa garşylyklaýyn hüjüm. Berekella Atazan Berdiýew. Berekella. Çuy.
Ören hopturgy. Pecho. Bu yerde bolsa edilişler Wepa Berdiyev. Ören gözök ýalňyşlyk goýberýän, görüşimiz ýaly eminiňi. Düşündürýär gaptar urgularyny tekvando TF görüşünde ýerine getirmek bolanok. Se. Çek. Ara. Bu yerde bolsa tutuşuk tamamlanny az wagtdan ýeňizi belli bolar. Tora. İkinci raunddan soň eminlerin çykarjak netijesine garaşýar. Eminler bu yerde deňlik yglan edýärler. Diýmek, Kosmosa ýene-de 1 minut wagt berilýär. Görelim Kosmosa wagtda turganlar nähili netijeni görkezerler. Ören sekelişikli ýagdaýda, gyzykly ýagdaýda dowam edýän final tutuşugy. Turganlaryň ikisine de hüskär bolmak gerek. Bar. Seresap bolmak gerek sebäbi bary ýogy 1 minut wagt berilýär. Doğrudan o bu yerde turganlar hüskärlik bilen tutuşyk dowam edýär. Wepa Berdiýew urgulary ýerine deril dowam edýär. Atazan Nuragdiýewden garşylyklaýyn özüm. Ýene-de Wepa Berdiýew hüjüm etýän ýa bu ýerde bolsa Kosmosa wagtdan tamamlandy. Indi bolsa eminleriň çykarjak netijesine garaşýar. Buna. Dur. Sen. Ýene-de deňlik Sağ koyarların el çatışmalarına münasip bolýar turganlar bu ýerde bolsa, haýsy turgan ýogurty utup gadarsa solam ýeňizi bolar. Se. Çek. Joň şeýlem turganlary badawat hüjüme geçmek gerek. Ören howply ýagdaýlar. Pecho. Turganlar eminleriň netijesine garaşýar. Utuk ýok, tutuşyk dowam edýär. Pecho. Bu ýerde bolsa edilişler Atazan Nuragdiýew ýeňiş gadalmagy başardy. 57 kilogram agramda tekvando TF görüşünde Atazan Nuragdiýew finalda ýeňiş gadalmagy başardy. Wepa Berdiýew bolsa biran bir ýeňişe münasip tutuşyk görkezdi. Bu matrgonlaryň ikisem finala bir münasip tutuşyk görkezdiler. Tutuşykda bolsa Atazan Nuragdiýew ýeňiş gadandy. Bizem ony gadanan üstünlügi bilen tüýsürekden gutlaýar. Sag bol. Ýene-de deňlik sağ koyarlaryň el çarpışmalarına münasip bolýar turganlar bu ýerde bolsa, haýsy turgan öňürti utup gadarsa, Geleje. ýeňizi bolar. Şoň şeýlem turganlary badawat hüjüme geçmek gerek. Ören howply ýagdaýlar. Oglum diýene. Howeje. Kursaş joram oglu üçin mehrin soraýa. Ine de oglunyň suraty. Me. Bu ýerde bolsa edilişler Atazan Nuragdiýew ýeňiş gadalmagy başardy. 57 kilogram agramda tekvando TF görnüşinde Mehri näme diýe? Finalda Mehri Wepa näme diýse şolom bolar diýe. Wepa Berdiýew bolsa biran bir ýeňişe münasip tutuşyk görkezdi. Bu matrgonlaryň ikisem finala bir münasip tutuşyk görkezdiler. Men pikirlenerin soň aýdar. Atazan Nuragdiýew ýeňiş gadandy. Düşünür maňa. Öz sevgiň bilen sevgiň nämedigini. Sevgi bey, ägirt uly halipa. Halipa düşünjek bolsaňam, oň eline köp wagtlap tälim almaly. Seret dostum, şu ýyl garşy görýärmi?
Şu ýol garşyň näme many aňladýanyny bilýärmi? Hiç zat bolmasyny bolayyn. Şu ýol garş ýetäýfe näme boljagyny bilýärmi? Elbetde bilýär. Şoň üçin dostum, gel biz bir oň gitmeňe sebäp bolmaly. Sen ýyl garşyň gitmeňde de men sebäp bolmak islämek. Düşünýän sen mähra bagtyslyň. Ýöne düşün. Sen isleýän bagtyňy diňe men berip biler. Onsoň men mährden senim hatta hiç kime maýyryp bilmez. Men bilen näme sen edäý? El gaýtarman. Men söýýän müň söýýänleri meňem söýgülerimdir. Nire? Men bilen näme sen edäý diýmediňmi? Basketbanda oýjak oýnamanymy? Bir oynap bilýärmi? Häzir barlap göräýär. Nämäni? Taýyn syňyr. Nädip allyň erkim, nädip berdim erkim. Söýdürdüm, söýdüm, söýülmedim. Nädip berdiň söýgüň, şeýdip alymdyň. Söýdürdüm, söýdüm, menem söýdüm. Güllerim bir güni anamsyzlyk söýgüňden geçipdirler. Gözlerim şalgyny diýerdi ömrüm diňe bagly sana, bagly sana, bagly sana. Nädip yer gün pikirimde sen, nädip ýerdem umydymda sen. Utullum, uttum diňe utullum. Nädip wadamda durmaýyn, nädip soň gözlerine bakaýyn. Utullum, uttum, şonda da uttum. Güllerim bir güni anamsyzlyk söýgüňden geçipdirler. Gözlerim şalgyny diýerdi ömrüm diňe bagly sana. Kamilmen senin bilen asman men zemin sen anha sen gaşyňa gelim yenemen bolaly aýrylmak bir jany bir günlerim bir güni anamsyzlyk söýgüňden geçipdirler. Gözlerim şalgyny diýerdi ömrüm diňe bagly sana, bagly sana.